Yine bir iyileşmir yadıptır. Prağı geldim cahana. Bir yar bergil akırdana. Duştum ün bilmez nadana. Bir kadırım bilin ister. Şu koşuyun bir ödü vardı yadıptır diyecek beler şolarda aytıp versen. Özü barada yadan koşgusu. Bir ön gurun veremede aydıptık. Näme için meňliğini almandır deyip. Tamam. Meňli başka öz daydasynyň oğluna adagly bolan soň almandır onu. Garrym oğlu da girip dilemendir. Mahtumuli meňli öz daydasynyň oğluna adagly bolan soň almandır diýip aýtdy. Indi yine bir varianty mahtumuli öýlenip durun diýip sorag bolsa bolar. Mahtumuli öýlenipdir. Näme alypdyr? Öz ağasynyň aýalyny alypdyr. Ağasy aýrylandan soň, wepat bolandan soň, dünýäge gidenden soň öz arnamasym. Şunu men özüm ýitejek, özüm saklajak diýip şonu alypdyr. Ýoksam onu söýüp alma däl. Onu ýahalap alma däl. Meniň öz arnamasym özüm aljak, özüm saklajak diýip alypdyr. Hemde şu kapıdan olur meniň bagtyma açylgyn diýip gelipdir. Men gel şu taýda saklaýyn, belki şu kapıdan inni de bagt açylyp getsin diýip şoň üçin alyp. Şu goşguda şu taýda şöýdiýär. Piragy geldim jahana. Bir yar bergin aklydana. Piragy diýer, men bu dünýäge geldim. Hudaýa maňa bir yar ber. Maňa bir ýaşamana yar ber, akly dana bolsun. Düşünýän bolsun hemme zada. Akly kefen bolsun. Şu form maňa bir yar bergin diýip Hudaýdan dileýär. Izinden näme diýär? Duştum ümmilmez nadana. Mene bir nadana üm bilen, eşara bilen, onet monet diýip el bilen, yüz bilen öyle böyle etdikden eşara etsen düşünmeyeni duştum. Bir kadrym bilen isler. Meniň kadrymy bilip mahtumly şöýle adamdyr, şoňa şöýle hyzmat etmelidirin diýen adamy maňa duşura bar Hudaý. Taýda ýene bir zada eşara edip aýtmady bar ýok. O da şu ýanky geliniň ady näme? Abdullah'nyň aýaly ady Aqiz. Şonu mahtumly alyp Biz bilemdim ýengesin gasyna Allah razı bolsun. Ýene gynansak da Aqiz akly bir az gelim gidimliräk, azara kemräk bolupdyr. Käbir ýere mihmançylyga biriniň öýüne gidenne, şo taýda oturup beripdir, öz öýüne uglyk gelmeýän. Näçe hagatlap oturup, soň birden garanqaq düşüp ýabırdat bolup, men öýüme gitmelidirin diýip, näçe hagatdan soň öz öýüne gelermiş. Şöýlerek bar akly kemräk aýal bolupdyr ol. Aqiz. Doğru. Ana şu tetirleri şoňa bagş etýärdir bolýar. Şu tetirleri şu duştum ümmilmez diýeni şo. Eşara edenine, birdar edenine düşünişmeýe. Şöyle bir nadanydan men duştum diýip bir abi ýanypdyr öz nime. Allah razı bolsun. İyi deşlemedem näme şu hakyky rowayty bilmeli, esitmeli, gaty görmesinler. Ýöne hakykaty bir aýtmaly. Hakykat aýtmaly bolýar. Ýa-da bolsun. Adamların durmuşda giş düşünýän 10 sana zady bar. Näçe az gurlasaň seniň şonçada sözüň gadry bolar. 2. Hemme zady goýnuňa alma. Seniň özüň hakda kän pikir etsin ýa-da adamlar sen hakda pikir edenok. 3. Problemalar hakda näçe köp pikir etsin, şonçada köp problemaň bolar. Egerde mümkinçilik hakda kän pikir etsin, şonçada köp mümkinçiligiň bolar. 4. Näçe köp kynçylygyň bolsa bolsun, bir gün sen iýdiňe seredersiň we düşünersiň, ýagny şol kynçylyklaryň seni güýçli edendigine düşünersiň. 5. Bizim durmuşymyzda täze adamlar ýöne ýere gelenok. Her bir gelýän adam ýa seni ütgödýär, ýa-da sen onu ütgödýär. 6. Täze zatlara synaşmaga gorkma, çekinme. Täze zatlary barlak gör. Täze zatlara synaşmasaň durmuş gyzyksyz. 7. Sen hiç kaçan şu wagtky wagtyň gadryny bilmersiň. Kaçanda şu wagt ýatlama bolanny, şonny gadryny bilersiň. 8. Ýerde sen öz agzyňa eýetçilik edip bilmeseň, sen ona geljeňe hem eýe çykyp bilmersiň. 9. Durmuş bu aýna ýaly. Sen näme hakda köp pikir etseň, şol pikir edýän zadyň seniň durmuşyňa geler. 10.
Eger de sen durmuşunda bar zatlara minnetdar bolsaň, şükür etsen, şadiýan bolsaň, şonça da sana durmuş yeni gowluklar berer. Özüňiz dünýä çempionu bolup gördüňizmi? Men dünýäň çempion bolup göremok. Göne dünýäň çempionunu taýýarladym. Ine bun şäherçenni gyýlaryň arasynda Taýland döwletine dünýä çempionaty geçdi. Ine şonu ine dünýä ýeke-täkine şu Türkmenistanyň ýygyny toparynyň hasabyna çykyş edip meniň okulçym Anna Gözel Mekanowa birinji orna eýledi hem de dünýäň çempionu boldy. O Türkmenistanyň giyimini çalyny şoňsanyna o. Tuwala. Mardanmy? Mardan Mar vilayatynyň Mar şäheriniň bir şey meniň işleýän sport mektebinde Mar şäherinde birinji sport Mar mektebinde. şäherinde birinji sport Özüňiz mektebinde. taýýarladyňyz. Ha, o özümi taýýarladyk. Tuwala. Bol neme? Kıyın oyunmu bu? Kuştoyunu Näme kıydaly? kıyın oyunu o kıyınım däl kıyın nälimem tebebi 2 ýaşyna 3 ýaşyna çağalar oynýar da bizde. Onun ýöne çylçyrymly oyun, ine beýle oyunlaryň garaňda çylçyrymly oyun. Kuştoyunu sport diýilýär, kuştoyunu sunwat diýilýär, kuştoyunu ilim diýilýär. Şoňa ödem çylçyrymly, näme üçin Türkmenistan sport diýmekle ine ýeňji bolýan, ýarşýan, ýarşýan, ana şoňa sport diýilýär. Tartgynda ötýär da şoňa esasında sport. Ilim diýilmegiň sebebi kuştuň aňyrsına ýetip bolanok. Näçe kuştoyunu öwrenilýär? Ýöne şoň eger kuştoyunu soňa ýetilen bolsa onda ýem kuştu gutarardy. Emma şonu her ýyl näçe öwrenilýär, amma şoň soňuna ýetip bolanok. Sunwat diýilýäniň sebebi kuştoyunda her ýyl tälimler bar. Biri-birinden owadan ana şu sunwat dolanyna aýdym diýär, surat diýär, her zadyň öýde owadanlygy bar, da şu oýunlaryň öýde owadanlygy bar. Ine şoň üçin hem sunwatda da değişlik, üstüne de değişlik gelýär kuştoyunu. Ýalňyşmasam 6-njy asyrda döret durýan kuştoyunu. Hindistanda döret diýip bir maglumatlar bar da. Ha, o kuştoyunu Hindistan döwletine döredi diýip maglumatlar bar. Ilki taryhy maglumatlara görä sebäbini ine kuştoyunyna pil bar, atda ine şu piller elbetde Hindistanda bar. Onuň şoň üçin şol Hindistana döredi diýilip aýdylýar. Ýöne resmi däl dünýäň çempionu, ilkinji resmi däl dünýäň çempionu diýip eýlan edilýär. Biziň öz Türkmenine Abu Bekir Asly Aşgabatda ýadygarlyklar aleýasyna şol ýadygarlygy bar. Kuştoýnatdyr barsaňa dine şu aleýa Abu Bekir Asly birinji resmi däl dünýäň çempionu kuştoýunçy Türkmen Sulhanyň neweresi Saratda ýaşap geçen. Ine şoň üçin soňky alimlaryň tapylmagyny biziň territoriýamyzda şu Türkmenistanyň territoriýasyna tapylýar kuştuň nahotkalar diýe daýly orsalym elýär ýürüde şu Türkmenistandan ýürüde şu kuştuň bir bölejikleri tapylýar ýankyýalykda. Şoň üçin kuş Türkmenistana döredi ilki diýe minni şu ilmi şu derejede geljek bolýarlar, her şoň üstüne işlenilýär. Şoň üçin belki öz ýurtumyzda şu ata watanymyzda dören bolmagy mümkin. Ýöne şeýle resmi däl ýagdaýda bir Türkmen resmi däl birinji dünýäň çempionu kim diýilip sorulany ine şu Sulhanyň neweresi Sulhanyň Abu Bekir Muhammed Asly hasaplanýar. Molum dowamlygy näçe wagt ýani meselem dünýäň ýüzünde hasaplanylanda iň uzak oynanan oyun diýip meselem aýtjanda ýa takip maglumatlar bolsa onu aýtsaňyz. Ine şunu deňiç iň uzak oyun şu 20 saat 15 minut 20 saat 15 minutda çekýär. Şonuň üçin emine şu oyunlar gaty uzağa çekilmediler üçin ine dünýä Güç Federasiýasyna FIDE diýär. Ýörüte durly saatda, durly wagtda oyunlar çykdy häzir şu saat oýup, meselem çalasyn oynamak boýunça 3 minut berilýär. Görünüşe böyle. Ya dine rapid turnuşy diýilýär. Ine rapid turnuş boýunça ýa 15 minutdan goşmaça wagt. Ondan ine standart turnuşy diýilýär. Standart turnuş bolany 1,5 saat berilýär-de, ýene 30 sekundam şoňa goşulýar. Onuň şu näçe oýnarsa şoňa ýygdyrlygy ýok. Şu näçe şu iň soňuna şu şamat toýançan şu oyun dowam etýär-de.